Bir adam eke Eşhedü en la ilahe illallah diýip aýtýar. We eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh diýip aýtýar. Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam şu 23 ýyl pygamberçiliginde şu la ilahe illallany yhlas bilen aýtmaklyk. Şony düşündiripdi sahabalar. Şonuň yhlasy näme? Şu la ilahe illallahyň tagazasy näme, islegi näme? Sadaja şolar şuny düşünipdirler, kişiň yhlasy Hudaý bilen pygambere görä bolmaly. Bes şony düşünipdirler. Ondan aýratyn bir zat düşünmeklik gerek däl musulman dogan. Şuny düşünmeli ki la ilahe ilahi ýok, fermanrewaý ýok, hakim ýok meň ýaşaýşymda Allahdan gaýry diýdim dämi? Biz hemişe Allah Taalany öz ýaşaýşynda hakim etmeli, fermanrewa etmeli. Hudaýyň hudaýlygy ýaşaýşymyzda bolmaly. Bu wagt habardar bolmaly, özüň hudaý bolama. Hä, bir wagt habardar bolmaly, nebsiň hudaý bolamasyn. Bir wagt habardar bolmaly, halky hudaý tutunamaýly. Bir wagt habardar bolmaly, ili hudaý tutunamaýly. Äsli yslamyň bizden isleýän zady şi. Otam ýöne şu arada bir şey gürrüňde bar. Bir adam indi hop indi Allahdan gaýry ilah tutmaklyk diýen zat şo gürrüň däde. Wagty bir adam la ilaha illallah Allahdan gaýry bir adam ilah tutsa özüne Hamana ferezen Allahdan gaýry ilah bar diýip aýtsa, Mesihileriň hyýalak Isa aleyhisselam. Botperestleriň hyýalak öz botlaryny, zatlaryny ilah bilseler şu wagt Hindistanyň botperestleri bar, ýa Buda ilah diýerler. O ki küllen yslamdan, dinden, diýanetden küllen juda zat. Ýöne biziň öz musulmançylygymyzda-da Allahdan gaýry ilah tutmak bar, ýöne şol adamyň hokmy näme bolýar? Allahdan ilah tutmaklyk ki falany ilah, Isa aleyhisselam ilah, Buda ilah bolsun, Krishna ilah bolsun, Rama ilah bolsun, ol ki küllen yslamdan, dinden, Kurandan küllen juda bir zat ýani. Küllen musulmançylygyň dairesinden çykygyly. Indi bir adam ma musulman la ilahe illallah kabul. Muhammedur Resulullah da kabul. Ýöne öz ýaşaýşynda ýürekden duýgy, imany Allah Taala ila, laýygy ibadat, laýygy itaat, laýygy muhabbet, ilahy berhak şol. We fakat Pygamber Hudaý sizden yzyna düşmeli diýip şeýdip ýaşap gezip diýär. Ýöne näme etýär? Käde-käde günä etýär. Arada ýalňyşýar, günä etýär. Şol adam mu'min adam şo. Mu'min adam Hudaý bilen pygambere görä bolmaly diýip ýüreginde-de bar. Amally Hudaý bilen pygambere görä 24 sagatda. Ýöne käde gahar gelip günä etýär, nebsini büýrülmän günä etýär, ýalňyşyp günä etýär, bilmän günä etýär, arada günä etýär. Şol adam imanly adam, şo mu'min şo. We şol näme etdi? Zol-zol öwrülýär, toba etýär. Allah Taala şoň hakynda näme diýdi? Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Taala toba etýänleri gowy görýär. Şol adam mu'min adam. Ýürekden hiç bir gürrüň ýok. Halka görä bolmaly diýen gürrüň-de ýok, ile görä bolmaly diýen gürrüň-de ýok. Diňe Hudaý bilen pygambere görä bolmaly diýip şuny düşünipdir. Ýöne arada günä etýär. Ýöne şu günäsini näme etýär? Şony bimyza etýär. Şu derrew şoňa toba etdirýär şo imany. Öz halyna goýanak. Israr etmeýär günäsini. Allah tebarek we taala jenneti öwende uiddet lil muttakin. Jennet taýýarlandy. Kim üçin? Allahdan gorkýanlardan üçin diýýär. Muttaki adamlar zenanlardan üçin şu jennet taýýarlandy. Onuň şonuň sypatlaryny aýtýar. Ne yapar şu muttaki adamlar? Wellezine iza faalu fahişeten ew zalemu enfusahum zekerullah festagferu lidunubihim we men ýagfiruzzunube illallah we lem yusirru ala ma faalu we hum ýa'lemun. Muttakylaryň sypaty şu. Muttaky adamlar bular-da günä etmeýänler diýipdir Allah Taala. Ýöne sen indi terezä çek gör özüňi sen şularyň içine girýäňmi? Eger biz şularyň jümlesine girsek biz onda Allah Taalanyň ýanynda magbul adam biz. Biz mu'min hakyky bolýarys. Näme etýärler öde? Wellezine iza faalu mu'min muttakiler. Ol bir adamlar zenanlar ki iza faali her wagt ida. Faalu fahişeten onuň munuň göwnüne degip taatdi etseler oňa muňa. Ew zalemu enfusahum ya öz haklaryna zulm etýärler. Töwerekleň hakynda zulm etýärler, günä etýärler. Ýa öz haklarynda zulm etýärler, öz nebsine zulm etýärler, çeşim-çyrany ýalak, haýsy bir günä ýalak. Onuň munuň hakynda günä etdimi? Gybat, töhmet, ýalan, haýsy bir zat? Ýa öz hakynda günä etdimi? Wellezine iza faalu fahişeten Muttaki adamlar zenanlar, ol bir adamlar zenanlar ki iza faalu fahişe her wagt halkyň hakynda günä etseler, Ew zalemu enfusahum ýa öz haklarynda da günä etseler, günä etdim hawa, näme etýär? Zekerullah, Allany ýatlaýar. Ha, edadym o men. Bolan işi görýäňmi? Yzyndan näme etýär? Fastagfaru lizunubihim. Derrew istigfar etýär diýýär. Ve men ýagfiruz-zunuba illallah. Allahdan başga günä bagşyjak ýok. Günä etdiler, yz ýanyndan istigfar etýärler. Ondan soňra näme? Ve lem yusirru ala ma faalu. Eden işlerine ysrar etmeýärler diýýär. Ýene şeý öwrüläp etjek bolup, öwrüläp etjek bolup. Ve hum ýa'lemun. Özleri-de bilýärler diýýär. Şuny şeýtmeli diýip. Kalben bilýär, günä etmeli dädim. Eden ýerinde derrew istigfar, derrew toba, Allany ýatlap, we özleri-de bilýärler şuny ysrar etmeýärler. Şol adam mu'min adam. Şol adam mu'min adam. Ýene başga bir aýatda gelýär. Aýe sedudu Sure-i Tobany okaýsaň. We aharuna başga bir adamlar bar diýýär Allah Taala. Olar kafir-da däl, munafyk-da däl ýöne diýýär. Başga bir adamlar bar diýýär, şu ortarada gezip ýerler. Ýürekden duýgy Allah bilen. Başardygyna togalanyşyk gezip ýerler. Ýöne arada gaçdyrýarlar diýýär. Käde sogap, käde güne. Umumy zendegisi Hudaý bilen pygambere görä arada gaçdyrýar diýýär. Arada gaçdyrýar. Olaň hakynda näme etjek diýýär Allah Taala. We aharuna başgalary bar, ne olar kafir, ne munafyk. I'tarafu bi zunubihim günälerini etiraf etýärler. Gije gündüz ýa Allah bagyşlawor, men şuňa mubtala bolupdyryn. Ýa Allah şeýdip gezip ýörän men. Ýa Allah başarman gezip ýörän men. Halatu amalan saliha we ahara seýýa. Hem gawy iş etýär, hem teleke. Hem gawy iş etýär, hem teleke. Hem telek, hem gawa. Şu külli zendiginde togalanyşyk edip ben Hudaý diýip başardygyna görä, ýöne arada gaçyşdyrýar diýýär. Oňa Allah Taala näme diýipdir? Asallahu en yetuba aleyhim. Umyt bar Allah öz rahmeti bilen şu adamlara dolanyp, imanlaryny, amallaryny kamil etsin. Bu alyp barýan tertiplerinden el çeksinler. Umyt bar Allah Taala kyýamat günü şolara rehm etsinler. Rehm etsin. Innallaha gafurur rahim. Allah bagşanda mähriban. Biz aýtjak bolýanym öten şo aýdan gürrüňim bilen bu rotda naumydy gelamasyn. O şişire onda dinen çykypdyr tawbedi ýok. Eger ýürekden Allah Taala laýyk ibadat, laýyk itaat, laýyk muhabbet bilip Şu Allatagalaň söý diýen zadyny söýüp ýürekden duýgusy, ýöne ehýanan günä edemde çalamjak toba etsek, bäden ýalňyşsam ýamaşan öwrülip şo zady ysrar etmäni biz şu duýgy bilen gelsek musulman doganym biz Allatagalaň ýanyna makbul musulman inşallah taala.